Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler partiýasynyň merkez geňeşiniň mejlisler zalyna 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan atly şygarynyň eglan edilmegine bagşlanan maslahat geçirildi. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna önämli gadamlar bilen atly maslahata Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher we ahal welaýat komitetleriniň işçiň agzalary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen Türkmenistanyň mejlisi 2020-nji ýylyň 30-njy dekabryna 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany diýip eglan etýän karary kabul etdi. Türkmenistana indi birnäçe ýyldan bäri her ýyly döwrüň talabyna laýyk adlandyrylmagy milli ötüşiň täze tapgyryna esasy ogrulary şöhlendirýän şygaryň eglan edilmegi asyldy däze gürdi. Maslahata çykyş edenler hemişelik bitarap ýol bilen geljegi barýan garaşsyz Türkmenistanyň şany senesi, ýagny 30 ýyllyk bayramçylyk belenýän ýylyna watanymyzyň ýeten belin tepkitlerini raýatlarymyzyň arasynda giňden wagt etmäge, olaryň ähmiýetini açyp görkezmäge, irme şörli ykdysady özgertmelere hemde raýatlarymyzyň durmuş taýdan goraglygyny ýokarlandyrmaga, şunuň ýaly ýurdumyzyň durnukly ösüş maksadlaryny durmuşa geçirmäge, milli liderimiziň parahatçylygy we durnuklugy üpçün etmek boýunça halkara başlangyçlaryny gollamaga gönükdirlerini ynykdylar.